Bismillahirrahmanirrahim. Bir jawan olan Peygamber Aleyhissalatu vesselam'ın yanına geldi ve aytti: "Ya Resulallah, bana zina etmekliğe icazet berýärmi?" diýip soradı. Sahabalar yankı jawan oğlany vurjak bolup dofuldular. Peygamber Aleyhisselam onlara zat diýdirmedi. O yankı jawan oğlany ýanyna çağırdy we özü bilen diz oturtdy we aytti: "Ey jawan, sen halarsın mı diýdi, öz ejeň bilen şu işe edilmekligi diýdi. Yankı jawany ýok, halym bar ya Resulallah diýdi. Peygamber Aleyhisselam diýdi: "Halk däni öz ejesine şu işe edilmegi halayan nädir?" diýdi. We ýene Peygamber Aleyhisselam sorady: "Sen öz aýallygyňa ýa gyýdyňa şu işe edilmegi halarsın mı diýdi. Yankı jawan ýok, halym bar diýdi. Peygamber Aleyhisselam diýdi: "Halk däni öz gyýdyna ýa ayallygyna şu iş edilmegi halayan nädir?" diýdi. Ýene Peygamber Aleyhisselam diýdi: "Öz ejekine ýa daýdaňa şu iş edilmegi halarsyňmy?" diýdi. Yankı jawan diýdi: "Ýok, halamar" diýdi. Peygamber Aleyhisselam ýeke sorady, ol jawany ýok diýip jogap berdi. Otan yankı jawanyň galbynyň üstüne Peygamber Aleyhisselam mübarek elini goýup şu dogan etdi: "Allahumme tahhir qalbahu wagfir zembehu ve hassin fercehu" diýdi. Yani ibar Hudaýa şu jawanyň galbyny arastala we günahyny geç we ferjinden mahfuz et, awratyndan mahfuz et diýip dua etdi. Ondan soňra yankı jawan ta ölýänçe inki ýigrenýän zady zina bolup aýlandy. Musulman dogallar, Allah tebarek we taala hemmemize tawfik bersin. Hemmemizi hususan jawan oğulları masiyattan, günahdan mahfuz eylesin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.